Bugünkü bizim gepleşigimizde Atabay Çargılı, Ballı Hacıyev, Nur Muhammed Meredov ýaly barşylyk nota giren Terkiş dönmez. Biz ayrılmalı, songinan mali. Gıtsan ya seni sevmedi korali. Kim hoş gördük. Geleniňe şat, boğum ýagdaýlan. Assalamu alaikum Ahmetcan. Очень приятно с вами познакомиться. Большое спасибо, сюда звали. Aç wagt taýyr qaytdym. Minnetdar çağırýanyňyz üçin. Sağ ol. Men şu açkym aýryp bir ýyllady bir gow göreýin. Tekimine netibeden 2026-njy ýylda geçdik. Sen düzeljek gämi? Aha, indi düzelip bar şu ýola düşdüm de tamam, indi näp düzeleýin men o. Düzü wagtym şu diýäňmi? Ýyllady başymyz bilen. Dönmez mehreban adamlar. Azat dönmez fon iýdini öğretdiýän. Wa! Tekkim ilki bilene özümde 3 günden sonra olan bir näçeden bereýin ruhsat bersen. Indi sen tuweleme halipalyk derejesine ýetdiň de, o ilimiz uny tanýa seni kän toýlara sowýan. Men diýen şäher, öz isleýän şäherden gawat gelse, remeniňi ýadygarlyk sowgat berer sonra. Suda wasdym, uly höwet bilen özüm eline berjek. Arada TikTok'ta Gulruh bilen surada çık koyupsyňyz, beğendim. Odan para bolupsyňyz. Спасибо. Bagtly bolun. Köp sağ ol. Большое спасибо. Gowy gyz. Ýadylyň elinden alyp gaýdy berdiňmi ony? Ýadyly bardy ýalyna. Yo, attın ne var ne ayli sen ol. Ol onu göğün ver ya, mına göğün ver ya diýen. Ýöne ýylla duwarda üt köşükdir da. Maňa göň geçäýdi da. Gara ýyllady wurtda eretdi. Gulruh mu ýa solamy? Ay Gulruh. Gulruh. Ay oğlu gyza zatla ýara. Taktik kim? Ýalňyşyp adadyň özü durýdanlar bardymy? Ýalňyşanlar boldumy seni görüp? Vay, ýerden amma. Maşyn taklajak bolýanyn mün alat nirik barýan şähere diýen. Nirik barýan ay belendiň ýanyna Safiýe barýan restorana gepleşik etmäni hem oşa taýdy naharlar gowy iýmäne diýen mün adat gyssagy sen münni. Men aýtýan maşyna minde men tikki dönmez diýen ejewat ogadanyň özüň alyp barsyňy aljaradym diýen. Be. Tikkim bir okan ýeriň barmy mektepden soň mektep oturup bir oturan ýeriň barmy? Awo veterinariýany okudum. Malutorçu. Malutorçuluk. 2011'de. Şey diýsen o. Halonno kommentariýalara da başlalyň tikkim. Jakob official ýa bir jenski iňeşik dukanyna reklam edipsiň da oly içkeşikler zatlar amma ýalak bolýan. Ba. Şeyle kommentariýa diýär. Gey we morkodaýmylla bolan orýa diýär. Yo, ýa-da bir zat wa. Ýöne reklam etme aslında geple geyip görkezmek o aýalyň iş ol bara. Gök gelýär. Remeniň demiri Kurulus Osmanlıky galkanmaýdy. Yok, ola der. Atamdan alan miras. Kümüşden. Kepter maya. Wah. Remen padnos ýaly ken aýagam diýip şöhrat ýazýar. Anda ordan padnos. Yo, padno. Yo. Padnosyň kiçirak görnüşmi? Yok, aslında bu men fişkam padnoza isteýän adna men de bilýärler. Başga da görnüşler barmy remeniň? Ya Diňe şulba, başga yok. Çıkaran o. Awo. Üzülse nämetçek, ýyrtylsa, bira oğurlasa nämetçek. Yok. Men nämet ýany diňe syomkada biram çykyşda dakynýan. Ondan soň öýde ýörite el ýalyga zady dolap serwantda goýýan. Aydyma adat dönmeden sesi müşahit berýär diýär. Tak black white ýaly. Inagda jina bort ni vredna. Ay yok, ola bolan okvara. Bolly komentar okuzakka gitdiňçe şun ýaly bolup barýar. Özünden zora göreýin dikkim. Haýsy rapper bilen duet ederdim. Süleyman Espiter. Ne üçin Maxim del? Ay Maxim men maçyma da dengelen ok. Ol bir stranny bolup sumaşetçi. Ýa-da bir bar aýdym çykardyň sumaşetçi diýerler gönü var. Daja var nähili aýdymyň süýjülügini, ogadanyny berip bilen o. Diýmek onu Maxim sen üçin rapper däller. Nijat maňa bolanok. Men wapşe şoňla hiç wagtym görüşýüm der. Men daja pirni zavat edem okşono. Oho! Ne bolar aňyzda? Eň bir halamayan zatym edýär. Boş wagtlaşgalay. Ardyp bilen ok. O aýdym, o kület ya oğlum. Ýöne Süleyman katalojny ýerine goýup aýdyp bilýär. Nirra diýip bilmeýän jyn ýigren. Nirra diýip bilen ok diýär.
Şoň jiprsda var demek diýip aýallaryň. Şuna wara tikkim bara harp öwrense duýet ederdingmi? Hawa boyunnak aşenligini aýyrsa. Demir. Nauşdy, nime? Ya o nauşny, hiç say o boyunnak zınjyr var, göle takdyrdyn näme? Şonu aýyrsa bolar wara. Muny nerden tapyp bolýar? Aýdym öwrenjek. Şunu dinlen, meneme dinlen. İslam ýazýar. Murat Karolmy diýär halipaň. Hiç çete değil, adat dönmek glavny. İlkinji halipaň görüp ýanyna baraňda aýtjak sözüň näme? Salam halipam. Men seni ömür boyu gözledim. Halk meni tapsa da sizi tapıp bilmedim. Şu yere geldim, taptım deyip ağlap ipilip salam verecek. Ya şul aydym bilen ok, ya da men aydyma düşünemok diýip atygerli ýazýar. Safi restoranına ine şun biri özüňden görýän Safi restoranına ýazyp etdir. Ahmetcan dogonjum köp sag bol, minnetler, Allah razy bolsun. Dikim geleniňe minnetler dostçan, diňe toýlarda diýdarlaşaly jaryň sag bolsun, iň uly arzuň azat dönmedi görmek, nesip bolsa arzuňa ýetmeňi 2020-nji ýylda arzu edýän dostçan.